Mehriban yerleşler, evi tele tomaşaçılar. Biz sizin her biriňizin asy halal öýöjeklerinize, agdy berliň, asudalygyň yaran bolmagyny arzulap, meden miras atly gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň bugünkü söhbetdeşimiz Mary welaýatynyň Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy, zekinli bagşymyz Gowanç Akmamýadow. Gowanç, söhbetdeşligimizde hoş gördük. Sağ ol. Ýylymyzyň adynyň hem belli bolşýaly, arkada serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara beslenýän. Şu günkü günne hem siz bilen söhbetdeş bolup ötýärys. Söhbetdeşligimizi şu arkada serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyna hem ýaşlarymyza goýulýan bir hormat sarpa esasan hem olaryň her biriniň zihinini açyp görkezmekde, ilimli bilimli ýaşlar bolup ýetişmegine edilýän aladalardan başlaýsak. Arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyzyň her bir gün toýdur bayramlary beslenýär. Biz ýaşlary okumany öwrenmäni uly mümkinçilikler döredilýär. Hem menem aýdym saz bilen meşgullanýan, tutarda saz çalyp aýdym öz zekimiz halkymyza ýetirýän. Toyun bedegi bagşy bolup durýar. Esasan hem şu günkü günlerde Maktum Goly Pragaýynyň sözleri atalar sözüne nakillere öwrilip gitdi. Sizem Maktum Goly Pragaýynyň şygyrlaryna düzülen aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip beräýin. Baş etsene. Korkusundan kurtlar kuşlar yeşil, tövürüm kanlı durdu dil muşayip, adı belli Arap dilini söyledi. Şıkla verdi gülmedenin soyunu, şıkla olli gülmedenin soyunu. Ağlamaktan Yakup gelen aile, adı belli Arap dilini söyledi. Mavtumli aydar elem akılli, Mavtumli aydar elem akılli, pelek seni müsrü allı şekildi. Ağlarım ayağına yıkıldı, adı belli Arap dilini söyledi. Ağlarım ayağına yıkıldı, pişman edip ayağına yıkıldı, adı belli Arap dilini söyledi.
Hasan Şahyryň şeýle bir setirleri barda. Sungat diýmek näme bilýärmisiňiz? Ele alýalar da ýiti keseri. Lokadaşyň ähli artyk bölegin ýonyp döredýärler ajap eseri. Nähäsidiň hem bagşçylyk ýoluna düşmeňizde de bir zat iterge beren bolsa gerek. Ýaşlykda döredimi size şu höwes ýa-da ýigitlik çağynam ýa-da ýetkinjeklik wagtyna döredimi? Şo barada bir gurrun beräýsiňiz. Men kiçilikden şu aydym tazy gaty höwes edip başardığımdan aýdyp kiçilikden Ağrı welaýatynyň Bayraman şäherine çağıryp şunu mekdebini okap, halipalardan tälim alyp başardığımızdan aýdyp sağa çalyp toýdur bayramlara bedegi berýäs. Maňa şo çağıryp mektepde halipam Bany Pesgümmedow maňa utarda aýdym aýtmany, sağa çalmany öwretdi. Gowanç bagşçylyk ýolunyň ençeme görnüşleri bar-da. Siz haýsy bagşçylyk ýolunyň dowam edýäňiz? Şu ýolları itergi beren Döwlet Ballykow gaýbany halipam bir gezek iki gezek toýda gawatlaş nesip etdi. Maňa şol assagat berdi. Men başga da ahal ýollaryndan Sagjep Barow, Oraz Elilýas, Mäne Garaýew, Galbertede German aşy aýdymlaryny has özüme ýaky şolardan gaýbany tälim alyp öwrenýän, aýtýan. Sumut mekdebimde men baş halipam Bany Pesgümmedow maňa dutar çalmany öwretdi. Hem maňa aýdym aýtmany öwretdi. Dutar senet bir jadyl senet çalaňda aýdaňda ustatlyk bilen çalyp aýtmak, ýüregiňe ýakyn edip aýtmak, zehin gorkozmak bu diýen. Gowanç siziň maşgalaňyzda öňden bagşçylyk sunugaty bilen meşgullanan adamlar barmy? Hawa bar. Men atamyň dowany ulany Oraz Elli Turdy Muratowdan tälim alyp dutarda aýdym aýtmagyň ýoluny bize de geçirip gitdi. Men mektebimizdäki geçirilýän çärelerde şu dutar bilen çykyş etýärdim. Halipalaryň aýdymlaryny başardygymça ýerine ýetirýärdim. Muallimleriň anamy hasam men zekin artdyrdy. Goňjyn ha bilşimiz ýaly ýurdumyzda çağalary ýa-da ýaş ýetkinjekleri, umuman ýaşlary terbiýelemekde, olaryň zekinlerini, ukyp başarnyklaryny açyp görkezmekde ul işler amala aşyrylýar. Siziň hem şol aýdym sunugaty bilen meşgullanmaňyzda, zekinlerinizi açyp görkezmek üçin elbetde bäsleşiklere gatnaşan bolsaňyz gerek. Şolar dogrusyna da bir gurrun beräýsiňiz. Hawa men çağalymdan merjenlerle gatnaşardym. Çağalyk sunugat mektebini okap berkem, maňa Garajoglunyň keşbini ýerine ýetirmek meýesser etdi. Şo ýerde de Garajoglunyň şygyryna aýdym ýerine ýetirdim. Ýurdumyzda geçirilýän çalsanamagy ýaňlanýar meýal bäsleşikler ýaşlaryň zekinini açyk görkezmekde ol ähmiýete eýe bolup durýar. Elbetde bagşçylyk ýolunyň ençeme görnüşleri bar diýdik-de Gowanç. Hasan hem diňe bir şygyrlary düzülen aýdymlary däl, eýsem desançylyk ýolu bilen hem meşgul bolýansyň. Desançylyk ýolundan bir aýdym ýerine ýetirip beräýsiň gepleşigimiziň şu ýerine. Baş üstüne. Salatin boylum talanıp geçti. Ve sataştı hal vurcinin. Vaklım apar besvennilerim. Esret canımda kalır.
Bir tuyaşılıydı galay boyu selvemenler kamatındalı dişi düremenler livleri balay hayır türküyü delirtiler hey arsena ya arsena Baksasın ne şeyda bilin ölçmez Afırır min alam yarı yetişmez Derdim köptür derman olma düşmez Yeter eylem şerben bilay Hemadiyer irtem yarım bağına Bol istemem yalesine sağına Av geçsem kapısına yar kuşuğuna Ben olsam Habib'i bulayım Geçsem kapısına yar toğunna Ben olsam hınmat kar ulul şeyim Men olsam Muhammed kar kuli Gurcinin Biz yaşlara şeyle acayip mümkünçülük dörüp beren kahraman arka dağlı serdarmıza köp sağ olsun ayyan. Koy canlar sağ başlardık, belent başlar aman olsun. Sağ olun Guvanç, şugun kısa xotdaşlığımıza gelip acayip saxwatlar ettiniz, acayip aydımdır sazlarınızı yerine yetirip berdiniz. Size şu kârinizde elmadama üstünlükleri arzu etiyaz, sunugat yoluna da elmadama üstünlükleri yaranınız olsun. Sağ ol. Bize şeyle acayip mümkünçülükler döredip beren. Medeniyetimizin ve sunugatımızın hakkı olanları. Kahraman arkadağımıza, hormatlı prezidentimiz arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aytiyaz. Canları sağ, başları dik, tutyan tutumlu işleri elmadama ravaşlıklara veslensin.